Tilkijik. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym wagtda bir mes tilkijik bar eken. Ol mesligine çydaman, küle agnap ýatyrka, bir oňatja ikbaş tapypdyr. Tilki, ýaňky ikbaşy şu obada ýaşaýan bir garryja aýala berip, Şuny ertire çenli saklap bereweri, ertir özüm gelip alyp giderin diýipdir. Garryja aýalam bolýa diýip ikbaşy alyp galypdyr. Tilki gidýärem welin, garrynyň göwnüne tilkiň ikbaş nämesine gerek diýen pikir gelip, ikbaşy tapylmaz ýaly ýerde gömüp goýupdyr. Ertesi tilki gelip ikbaşyny soranda, kempir, Ikbaşy çagalaň biri alyp ýok edipdir. Düýnden bäri gözleý-gözleý tapyp bilmedim. Indi nätjegimem bilemok diýipdir. Tapmasaň, igiňi alaryn diýip, garrynyň igini alyp gidipdir. Onam ýolda bir gyza berip, Şuny ertire çenli sakla, ertir özümjik gelip äkiderin diýipdir. Gyzam razy bolup, igi alyp galypdyr. Ertesi tilki gelip, gyzdan igini sorapdyr welin, gyz, Igiňi syçanlar gemrip ýok edäýipdir diýipdir. Igimi bermeseň, şoňa degjek zat taparyn diýip, tilki olaryň öýüne girip, saçaklaryndan bir tegelek çöregi alyp gidiberipdir. Tilki çörek alyp, çöl beýewanyna seňkilläp barýarka, bir çopanyň üstünden barypdyr. O çopan ýaňy nahary öňüne alyp, çöregi bolmansoň, nätjegini bilmän garanjaklap duran eken. Näme beýdip dursuň? Näme taýyn naharyňam iýmeýäň diýip tilkiden sorapdyr welin, çopan, Çöregim ýok. Çöreksiz nahary iýesim gelenok diýipdir. Ertir gelenimde berseň, men saňa bir tegelek çörek karz bereýin diýip tilki aýdypdyr. Çopanam razy bolup, tilkiden bir tegelek çörek alyp nahar edinipdir. Ertesi tilki gelende çopanyň çöregi ýok eken. Çöregimi bermeseň, ýerine alar ýaly zat taparyn diýip, çopanyň öwejini arkasyna alyp gidiberipdir. Şo barşyna tilki bir obaň çetinden barypdyr. Görse, biri gelin alyp, uly toý edýän eken. Emma olar soýara mal tapman oturan ekenler. Tilki olaň golaýyna baryp, Juda soýara malyňyz ýok bolsa, ertire çenli men öz öwejimi karz beräýerin diýipdir. Toý eýesem razy bolup, oň öwejini alyp galypdyr. Ertesi tilki gelse, toý eden adamlar, Biz-ä bu günem öweç tapmadyk. Saňa-da näme jogap berjegimizem bilemzok diýipdirler welin, tilki, Öwejimi bermeseňiz, öwejime degip duran zat taparyn diýip, olaryň gelinlerini arkasyna alyp gidiberipdir. Öý eýesi näme etjegini bilmän galypdyr. Tilki gelni başga bir obada garryja aýala berip, ertir özüm gelip äkiderin diýipdir. Tilkä gelin nämesine gerek? Bu gelni özüm saklaýyn diýip, garryja aýal pikir edipdir. Garryja aýal ertesi tilkiniň gelýänini görüp, bir tazyny horjuna salyp, agzyny bogup goýupdyr. Tilki gelende bolsa, Ynha gelniň diýipdir. Tilki horjuny omzuna atyp, seňkilläp gidiberipdir. Şo barmana horjun tilkiň elinden gaçypdyr weli, tazy horjundan çykypdyr-da, tilkini kowalamaga başlapdyr. Tilki gaçyp, bir çuň gurruga özüni oklap zordan gutulypdyr. Tilki şo gurrukda galyberipdir. Çykjak bolup näçe dyzasa-da çykyp bilmändir. Bir gün tilki gurrugyň içinde gözüni jüýjerdip otyrka, birdenkä bir tomzak gelipdir. Ýag iýeýin diýseň-ä aşak düş. Ine şu ýerde ýag örän köp diýip, tilki oňa ullakan daşy görkezipdir. Tomzak tilkiniň sözüne ynanyp, özüni gurruga goýberip, tilkiniň ýanyna düşüpdir. Görse, tilkiň aýdany ýalan eken. Tomzak gurrukda galmaly bolupdyr. Ep-esli wagtdan soň bir gaplaň gurrugyň agzyndan seredipdir. Ýag iýeýin diýseň aşak düş diýip, tilki onam gurruga salypdyr. Ýene biraz wagtdan bir ýolbars bilen şagalam gurrugyň agzyndan seredipdir welin, tilki olaram allap gurruga salypdyr. Hemmeden soň bir horaz gelip, gurrugyň agzyndan seredipdir-de, Nämä üýşüp otyrsyňyz diýipdir. Şu daşyň aşagynda örän köp dary bar. Biz-ä ony iýip bilemzok, iýerin diýseň geläý diýip, tilki jogap beripdir. Dary bolsa ýeke özüm iýip hezil edinerin diýen pikir bilen horazam böküp gurrugyň düýbüne düşüpdir. Görse, dary nirde, zat nirede. Horazam şo ýerde galyberipdir. Indi gurrugyň içindäkiler ajykmaga başlapdyrlar. Ylaýta-da ýolbars bilen gaplaň tilkä gözlerini alardyp, ony iýjek bolupdyrlar. Şo wagt tilki rejäniň gowy däldigini aňyp, Men bir zat diýeýin welin, şoňa hemmäňizem razy bolarsyňyz. Aýt diýseňiz aýdaýaýyn diýipdir. Töweregindäkileriň hemmesi birden hany aýt-da, hany aýt bolşupdyrlar. Tilkem oýlanyp durman, Tilki, tilki, tiňirslen, guýrujagy müň arslan, ýolbars biziň ýolumyz, gaplaň biziň ganymyz, şagal biziň şatlygymyz, horaz biziň gelnimiz. Geliň, şu tomzak dostumyzy iýäýeliň diýipdir. Tilkiniň sözüni makul bilip, derrew tomzagy bölüşip iýipdirler. Ýene-de ajygyberenlerinde tilki ýaňky aýdymjygy aýdyp, Horaz biziň gelnimiz, geliň şu gelnimizi iýäýeliň diýipdir welin, derrew horazam lak-luk atypdyrlar. Tilki, ýanyndakylara görkezmän, horazyň içegejiklerinden birazajyk gizläpdir. Ýene ajygyberenlerinde tilki, Şagal biziň şatlygymyz, geliň şu şatlygymyzy iýäýeliň diýipdir. Ahyr gezek gaplaňa gelende tilki, Tilki tilki tiňirtlän, guýrujagy müň arslan, ýolbars biziň ýolumyz, gaplaň biziň ganymyz. Geliň, gaplaňy iýäýeliň diýende, ýolbars gaplaňyň üstüne özüni oklapdyr. Bular gaplaňyň etinem iýip gutarypdyrlar welin, ýolbars, Indi seni iýäýmesem dagy iýmäge zat ýok diýipdir. Meni iýeniň bilen gurrukdan çykdygyň däl. Gowusy, bizi gurrukdan çykar ýaly, ony keseligine gazaly diýip tilki aýdypdyr. Ikisi birigip, gurrugyň bir ýan böwrüni keseligine köwmäge başlapdyrlar. Şo barmana ikisem ajygypdyr. Tilki bagryny daşa berip, daşyň aşagynda goýan içegelerinden iýip başlapdyr. Ýolbars tilkiniň bir zat iýip oturanyny görüp, Näme iýýäň? diýip sorapdyr. Açlygyma çydaman, garnymy ýaryp, içegelerimi iýip ýatyryn. Senem aç ölmejek bolsaň şeýt diýip tilki jogap beripdir. Ýolbars tilkiniň sözüne ynanypdyr-da, Men uklaryn welin, garnymy dilip goýber. Soň menem öz içegämi iýip güýje gireýin diýipdir. Ýolbars uka gidenden tilki oň garnyny ýaryp, içegelerini iýmäge durupdyr. Garny ýarylansoň ýolbarsam güýçden gaçyp, tiz ölüpdir. Ýolbarsyň eti tilkä birnäçe wagt iýmäge bolupdyr. Bir gün gurrugyň agzyndan bir çopan seredipdir welin, tilki, Eger meni gurrukdan çykarsaň, Saňa görmegeý bir gelin alyp bereýin diýipdir. Çopanam derrew ýüp sallap, tilkini gurrukdan çykarypdyr. Onsoň tilki çopana, Meň yzyma düş diýip, ony gelin goýup giden kempiriniň ýanyna getiripdir. Kempirem tilkiden alan gelinini çopana beripdir. Toý edipdirler. Tilkiň toýda köri ýok diýipdir-de, tilki ýüzüni çöl-beýewana tutduryp gidiberipdir.